Soňlanmaýan hekaýe. Oğur gülçüňem görmedi gördü galypdyr da. Bu düýün gece dilek edip oturuşma boğadym uğrak gitdi. Sen kimi men kimi keýwany elbet zat bolsa özümi bagşlamazdım. Ömür taşlap gaýdyp öňürmän saňa önüm getirmeli keniňiz. Penjegimi getir gyýdym. Bolýa. Näme üçin keýwany? Erwet pikir etmesinler kakasy söýýänlidi, köýýänlidi. Näil pikir etseler şoň ýaly pikir etsinler. Bilip bolmaz, ýakynly gelinmeden bolar. Şş, o näme diýdiň Hamdi? Ýyly gıýbat ýaýramasyn. Hiç adam bolmaz. Gatar kıyın bol. Näçe inkar etseň ediber. Bagtymda böwet bolup bilmersiň. Ya meýletin bolar, ya da ýan ýollaşyňa şo suratlar iýerip öz elim bilen etmeli bolar. Nusret daim turdy. Sen gitmeýäňmi? Ol bugun diň salya. On aýaly bilen ümmürleşeti gelýär. Menem ruhsat berdim. Ha, wy howa. Yerini hoş bolsun. Gowy diň salyň. Sağ ol kaka. Men kakaňyzy guradaýyn. Keýwany. Bugun olara azar verme. Eğer ayal bolup gedelenjesinler. Sen arkayn bol. Ýagdaýy düşünýänle. Bar onda sagaman işle. Bolýa. Sizem sağ oturun. Zekiye? Hani bärik gel gyýdym. Şu aşxanadaky zencewil gaparjagy tapyp bilmedim. Taçak ýygnaýyn özüm elter hanım. Sen bärik gel Zekiye jan. Janym meniň soň bileje ýygnar. Yer bolýa. Nusret daim diýen dogrymy? Men bir ýere gitjek bolýarmy? Hawa, belki biz deňiziň howasyndan demansak gowy bolar. Ne görýän? Bolýa. Men torwam alaýyn, ondan gün gidi bereli. Bolýa. Men taýyn. Näme? Aýdyberin. Salam. Jenap Nusret. Bizi tanıştıracak değil mi? Neme? Peri hanım tınardan körpe gyýdy. Salam, men Maral, ýan ýollaşy. Ören şat. Bir ýere gidip barýamydyňyz? Binjalyk etdim. Aýyp görmäň. Bahar sorma üçin gelipdim. Gije galayıp durnýan. Gelin geçin. Işıkta durmaň. Men sizi ýoluňyzdan alyp galmaýyn. Uy aýdýanyň näme? Beýle dördät bolarym. Haýş edýän. Geçseňizle. Biz gidämeli kenik. Uy, beýle dördät bolarmy? Aýyp bolar ahyryn. Soňra gider ýür. Wagt ýitirmän maşgalamly daly. Tizrek toý tutaly bolýarmy? Gaty ýer dälmi? Ýöňüm haýal ýagyllyk edip seni ýitirdim. Ýene-de ýitirmäge gaýyl bolup bilmen. Bu gedek getirmerdiň Ömer. Onu hemme kişe görünmeli. Her kim bilsin, bolýarmy? Uyam. Daşaryk çıktın İyilikmi? Gel otur. Gowy, ýaxşy. Ödür, arkaýyn bol. Ödümi gowy diýen. Feres, saňa bir täzelik bar. Ilki sen eşitmeň isleýän. Sabret, baryanla. Beyli gepleşmenlik, Iqbal hanım beyli ılalaşmanlık. Näme boldy saýgyn? Gaýdyň Ömer kozuna durmuş açyk gäp pilin gulagyny uklama. Näme diýip dursun? Gulağım bilen eşitdim, hyýal Ömer'i bagşlady. Bagşlamak bilen çäklenmän durmuş gurmak teklifini kabul etdi. Mümkinler. Beýtmäge hak ýok. Hyýaly pikirinden näňdir bir zat et. Biradar hakatlan. Ilki bir pikirleneli. Näil hereket etseňmi oýlanyp görel, adaty köşeşdene. Men hyýal üçin ejemden ýüze urdim. Ýaşaýan ýerimi taşlap gitdim, köçede ýatdym. Hyýalyň şol ogluny barmany ýol bermen. Ýeşdäm, ýol bermen. Barmy, arkaýyn bol. Hyýal senki bolar. Ýönemäňe adaty bir ýüze ber. Ýok, sebäbi wagtym ýok, düşünýäňmi? Hyýal diňe menki bolmady. Häziriň özüne gidip onu pikirinden dänir. Ýöne. Oň bilen gepleş, ýoksa başga alajy tapar. Hemme kişiň göňüne degmeli bolar. Bolýa, bokurdogyň bir goý ber.
misin? Anamın var mı uyam? Şu neşeli olur sen kanın düşmanındı. Hemme de adamın elimizden alan şolar değil mi? Yer hadir ne mitködü? Köp zat ötködi özgür. Olar tanamaga mümkinçiligim boldy. Onu taňam Ferit Ömer gaty gowa bilen maşgalatam şeýle. Anam var diýsene. Hawa. Aslında Ömer ağanı benim gowurdum. Öten akşam gepleşip gördüm bolýyn. Men onsoň Onu näme üçin meni sorag edýäň, he? senden aýra düşýän. Her öň ýetini berip bilmen ahry. Belki pikiriňden dänersiň öýtdim. Ýöne görýän bolýan çürt ketip netije gelip öýdýän. Diýmek asl meseleň şol ekenne. Daga näme? Oň üçin batga düşüp ýörme. Sebäbi hiç açanca da düşmür. Seni taşlap bilmen ahry. Şeýle dämi? Peki Yer ýejem näme? Omuňa nähil garar öýdýän? Sağ olun. Edil şagyýlaryny meňzäp dursun. Adara galma lälekeniňiz. Biziň aramyzda ganym düşmanlyk bardy. Şonu geçmek üçin hiç bir zat gaýgyrmalar. Gaty gowy. Sen mamla gyzym. Kyn günler başdan geçirdiňiz. Adam kıyın güne düşenne başını koyup için dökmek üçin başka yerini gözleýär. Sen arkaňda durup agyr ýagdaýda özüňe göwünlik berjek adam tapylmasa öýkeli bolýar. Her belaň üstünden barmaga ýakyn bolýar. Diýan ýokdy onu her ýagdaýlar bolup durýar. Geçmişde galan bolsa dörjeler oturmak näme gerek? Gaty ýerlikli gurrun. Belki başka meseleleň üstünde durmalydyr. Meselem Jenap Nusret alalyň. Gaty bagtly adam bolmaly. Şeýle dämi? Diýseň arasda ýan ýollaşy bar. Sag bolun. Ýalňyşmasam sizi bir ýerde görün ýarla men. Haýsy kollejde okudyňyz? Nime? Men okumadım. Orta mektepden soň okumadım men. Oy! Gaty geň zat. Jenap Nusret ýaly bilme tarpa goýan bir işe uğra adamyň ýan ýollaşy okumandyr diýseňizler. Gelnejem okumasa da hemme zady bilýär. Oy, rast aýdýaň. Özüni öýde ýetişdiren bolmaly. Şeýle näze gaýalyň aýdym sa düşünjesini, näme hil geýim ýetme kowalaşýany bilesim gelýär. Nime? Hemme kişiýalik da. Halkaýdym. Halkaýdymy diýseňizler. Halkaýdymy. Halkaýdymy. Bolýar. Mozart ovamyza geldi de biz dinlemedik mi näme diýseňizler? Muny oňarmaňyz Jenap Nusret. Käşke bizi öňrak tanıştyran bolsadyň, serediň Maral hanym bilen sözümiz alşyp gitdi. Şonça gedek teň bilen duşdygam bol aýalyňyz barada sözüm açmadyňyz. siz Öňden mer tanışmy, he? Neme iş meselesi. Bir näçe gedek iş meselesi boýunça duşupdyk. Onsoň Perhanım täze paýdarmy Jenap Saýynyň kömekçisi. Elbetde. Diňe kärhanada gören bolsam, muň ýaly ýakynlan tanamadym. Bir gedek kärhanaň daşyna da görüşipdik. Öten akşam mihmanhanada iki çäk bolduk. Mihmanhanada? Gyzym. Balam. Vay, Hudaýa şükür ýagdaýyň gowy. Yaxşı eje. Eje. Taňa gaty möhüm bir zat aýtjak. Bilýän ömre barjakmysyň. Sen nerden bilýän? Siz gepleşip oturkaňyz saýgyn eşitipdir. Gelip maňa aýtdy. Bäl diwana bolupdyr. Sen gaýdyp geljek günüňe sabarsyzlyk bilen garşýardy, horlanypdyr, tapdan düşäýipdir. O mesele bir ýam çödürli. Näme üçin düşüneti gelen okka? Sebäp sen gowy ýagyzym. Ýöne men Ömer söýýän. Beýdimi? O sen oýnap taşlajak bolýar, özüň allatma. Söýýä eje. Hiç kim ýanymda ýokka şo bardy.
O men tapany ödüne hiç ýel peýda gözlemenni. Yönü ol korjanyň tokumy ahyry näde bunan ýaň? Korjanlar pikir etişimi diyal ervede adamlar dälece. Ömer'e hasam, tanatan teňe moğunuňa yarar. Yönü oňa bir mümkinçilik ber. Bizi şu ýagdaýa düşüren şol adamlar gowy? Menden ayrylmak üçin sen ulanýan şol adamlarmy? Senem şol adamlaryň gaýdyny hassahana düşürdin eje. Hemmämiz birek garşy rehimsiz bolduk. Indi şol beýmany düşmançylygyň bet edilmegini isleýän eje düşüneň okmy? Yönü Ömer'e bir mümkinçilik ber. Olaň şeýle yaramaz adam däligini düşünersiň. Töweregimizde adamlara näme diýeýin? Düşmanymyzdan ýeňillik inni bolsa gyýdym merýän diýeýinmi? Meni ätgermeýän awraýymyzy ýere salyp ömre barjakmy? Maňa söz berdiň ahyry. Inni hiç zat öňküsýal bolmaz diýmänmidiň näme? Bagtly bolmagy misleň okmy? Inni maňa ene boljakdyň ha? Enelik borjyňy berjaý etjekdiň. Haýş edýän, maňa ütgenliňi görköz. Gece gepleşen zatlamyň hakykatlygyna ananlar. Senden ýekece bir zat isleýän. Ene hökmüne bagtyma gowan. Haýş edýän. Bolýa. Seni gaýgy diýenim düşünmýdim. Garamaňlaý bolmasyn diýdim. Ýöne şuň ýaly anamyň bar bolsa, bagtly bolýarym. Bagtyň daşýarsyn. Ady hyýaltyny al. Çykdaýçyny näçe bolsa tölenip, töle hatyny şu talga awratmaly. Bolýa düşnükli agam. Şahin daýy. Bärde näme işleýän? Korjanlaryň sadakatyny paýlap berin. Uyan hassahanydaky çykdaýjylaryny tölejekmişler. Töle hat üçin salgy berdim. Näme üçin beýdiýäňiz Şahin daýy? Oğlun tarapy dämi? Göwnümi dawlajak bolandyrlar. Oğlun tarapmy? O nähili? Hyýal uýan bilen Ömer agam durmuş gurmagy ýüregine dögdi. Näme gaty ütgeş waka bolupdyr ha? Sen on çokly begenmediň öýdän. Begener ýaly ýagdaý barmy näme? Uyan tyle halas etmek üçin özüni pida etdi. Ýogsa ýöne ýerde näme üçin korjanlara durmuşa çyksyn? Inni gowa adamdyklaryna göz ýetirdi. Menem şeýledir öýdän. Elbette şey diýerde. Mejbur bolanym üçin şey etmeli bolýan diýmedi ahyry. Elbette olam jeňde döwüniň pes gelýänini gördi. İzat etdi. Ýeňlerini kabul edip Akbaýda götürdi. Maşgalaty üçin hem özüni odatdy. Belkem biziň bilmeýän başga zatlarymyzdan bolandyr. Şey dip tapır tapır toy edýän wamy näme? Aýdýan zatdan gulaň eşdýärmi? Sen men uýama nähiller öýdän? Bey diýjek bolmadym. Garyplyk halis degen adyna degen bolmaly. Haýpym gelýär. Sana nefsim ağırya. Erkek hökmüni öýüň hojaýyny sensiň. Sen oňa ýetçilik etmeliň. Ýöne gynasagam sen elinden hiç zat gelen ok. Sen ýüküňi paýlaşmak üçin özüni dowlagyň owadyna atdy. Wah wah. Şol ýetde gütdeligiň garagaksyn. Ýol bolsa pişige ýidirýär. Alyň jenap. Alo? Inim sen nirede? Şokoladlar taýyn, şuň satywa çykýar. Etil şuňmy? Şuň, hawa şuň. Sen pul gazanasyň gelen okmy nim? Şuň ýa-da hiç açan. Özüň bellisin et. Yer bolýa, şuň bolsun. Häzir barýan. Berekella, garaşýan. Bir hanım, siz neme diýän? Nusret'in mehmanhanada bolan näde bildiňiz? Tötenlikde göräýdim. Mehmanhanada bir joram bolýardy. Şonu görmäge gitdim. Jenap Nusret bilenim eýwanda duşduk. Şo taýda görümde geň alym. Oňa salam berýän Araňyzda mümkinlik töresin diýip aýtmadym. Olam iş meselesi bilen gidipdi. Şoň üçinmi? Köplenç ýagdaýda mehmanhanada bolýan işe uğra adamlar jurnalistliň pitaty bolýar. Şoň üçin sere tap bolmak gerek. Men indi gideýin.
Tanıştığımız Tanışanmada öğren şart. kanım kaynadı. Sen bilen canım alıştı. Gata arasda, gata tada geliniz var eken. Hava canı sağ olsun. Beraber Indi hali şenne duşup durur. mutlu günler Gününüz size. hayırlı olsun. Akmak kız. Bana ne etip şey etip bilyen. Diýmeli demek gerek. İşte örekde aýlanyp gördüm. Soğulup oň bolsun diýendim. Hyýal hanym bilen Ömer Korjan durmuş gurýarmyş. Sağ olun. Ýöne onuň çynymy aýtsam, gaty gynandym. Menim şeyle. Yönetçi kılacım yok. Hayal özüne şonu layık görün bolsa. Diňe öýli bolsa hiç. Sizi nähili ýagdaýa salýar? Korjanlara garşy ýeňliňiz, boyun allyňyz bolýar-da. Edenleri şowunu bolup barýar. Yok, bu mümkün näl. Mecbur boldum. Dige mecbur bolanım için şu toya karşı çıkamak. Belki şol toy siziň üçin gowalar. Korjanlaryň gudasy bolarsyňyz. Gudalaryny şol towuk ketekde ýaşadyrlar öýdemek, size kömek ederler. Jay, pul bererler. Olar garyp gasary doýurýan ýaly, sadaka paýlaýan ýaly ederler. Ýöne ýagdaýyňyz gowlanar. Yok, muňa kaýyl bolup bilmen. Oňa bewet bolup bilmersiňiz. Jenap Ömer'in başı dikke, şu toya hiç kim bewet bolup bilmez. Hiç kim. Yeri, meninni gideyin. Onsaňam henil wagt bar ahyry. Ýöňiňiz bir alajyn taparsyňyz. Ejekdir. Näme seňi diýiberin ýadadım. Güýçüm galmady. Pes edeceğim Belki ya. ýa-da teserin. Beni yere Men mertebämi depelemeklerine ýol bererin şeýlemi? Dapdan düşdüm diýdime? Inni ýek özüm görüşip bilemok. Ýeke däl. Men beýle biçere däl. Saýgyn bar. Köp zat edip biler. Şoň bilen hemme zatda täzeden başlap bilerin. Ýetjek alaçyň ýok ahyry. Hyýal ömüre durmuşa çykar. Onsoň ýylyň oňuna awrayym hene bir gedek peseler. Başga alaç ýok. Barmagy oglun tapsa aýdýanyň dogry. Ýöne birden tapylmasa, birden ömür zyňylyp giden okun pidasy bolsa. Yok. Yok yok beýtip bilmen. Beýle peselip bilmen. Başga alaçym ýok. Eşidenler bana näme diýer? Korsanları ähli zatyny gidirdi. Awraýyny, mertebesini, gyýdyny, namusyny. Şolar işdesiň elýämi? Yok. Özüm ýigrenýän, özüm hem ýitirýän. Ýene birine ýamanlyk edip bilmen. Ýöne olar men janymy alar. Hemme zatym alarlar. Özür köpden mer menden öýköli. Periniň näme işleýänini Hudaý bilsin. Hyýalam şoňa barsa bütünlüğ ýalgyz galaryn. Kapılaryna barıp kul bolayynmy? Dilekçilik edeyinmi? Men diňe buýsançym gallahyry. Şonu berip bilmen. Jan bererin, jan alaryn. Ýöne onu berip bilmen. Men Iqbal Tynaz. Elimde hiç tat kalmasa da arım var, gazabım var, güýçüm var. Men güýçüm hemme zata yeter. Öňüm ýeňilmenim, innem ýeňilmen. bu Bu işin meseleni başgaça çözüp bolanok. bu Bu evlilik toy tutulmaly. Örtük täsin serişde. Egsilmesin saglykda, yürekleriň joşmasy, örtük ulanyp gezmek, sagdynlygyň çeşmesi. Hemme ýerde gerek ol. Öýde, ýolda hem işte. Arkaýyndy özüňi, örtük täsin serişde.
renki mawy ağa görtük, ýa-da çal hem gö görtük. Ömrümüziň şypasy, howamyzam pä görtük. Arasalyk tämizlik, sagdynlygyň baş şerti. Agdyň örtükli bolsa, gelmez dünýäň hiç derdi. Arasalyk tämizlik, örtüğün eçil ýani. Maksatly menzillere saglykda yetir ýani. Saglyk halkyň baýlygy, örtükdir oň derkary. Örtük dakynyp gezmek, sagdynlygyň serpaýy. Bedeniň sagdynlygy, kalbymyzy çaglaýar. Örtük dakynyp gezsek, kän zatlardan goraýar. Näme ol hyýal näme diýdi? Ol pikirden dänlimi? Sen oň ýeje sahyry näme üçin oň pikiri ýitgedip bilen ok? Seni ejeň pikiriňden üýtgedip bildimi? İçi gara galmış. Nälik siňen? Indi näme işler? Bilem ok, kellemi işlän ok. Akylymdan agaşaýmasam. Beýdip gapdalan seni edip bolmaz. Bir araç tapylar şeýle dämi? Nähili? Bilemok. Belkim şoň gysga ýolu bardyr. Belki neme gerekdir? Neme birine yara salmalydyr? Sen mamla. Sen ağırsa çekmese hiç kim düşünecek däl. Belki olamaz bolur. Bize çürt kesip bir netije gerek. Onna iň soňuny etmen zady iň başyny der. Häzir şol näketin läşini sermägde taýyn. Nähili görýän? Otur inim. O zatlar aýak üstüne gürleşilen ok. Şol gapyny ýap. Bir işim düşdi diýsene. Hawa. Gaty gowy, sana bir ýagşylyk bergin bardy. Bergil bolmagy halamyan bilensiň. Kakan kömek etmedik bolsa men hanydam tutsagda bolmalym. Barbyr şol iş üçin maňa hiç kim kömek edip bilmez. Aýt bakaly, nähili iş? On tanayan ýaly. Altynçylaň ogul dämi? Hawa. Oňararsyňmy? Bergi bolýa, elbetde oňararsyň. Ýöne şol işi kim edeni bilmelläli. Hatda iň ýönekeýji gyýgydam bolmaly. Sen arkaýyn bolunym. O zatlar biz üçin gataň sat. Nusret, Näme? peri gaty ütgöz gyýdy bolar çemli. Adylçyk neme ýaly? Näme ýaly? Bir hili ýaly kellesem özüm bir gün ösenemeň diýe. Şeýle dämi? Bilem ok ýan infermeýändirin. Agam gelneje bir salym eýwany gelýin. Näme boldy? Bir möhüm zat aýtjak. Eýgilikmi? Ýörüň, hemmeňizi jemläp onsoň aýtjak. Bolýa, barýar. Ne diýet? Jenab Ömer bizi näme üçin çagyrdyk? Gaty möhüm bir zat aýtjakmyşyn? Näme diýjekkä? Belki öýde selga gaçjakdyr. Monçuk ýaly düzüllik oglum garaşyp otyr, aýdy berenni. Aýtjak eje. Hemmämiz garaşyp otyr. Agam sizem oturuň. Gelneje? Aýagy üstüne diňlenjek zat däli diýen. Hawa.
Men hyýal bilen, hyýal tynaz bilen durmuş gurmagy yüreğime dökdüm. Herilik. Yere Ece, kaka, sizin ak pataňyz bilen. Şoňa meňde sada garaşýadym. Hyýal hem asylly, hem agras gyýdygyny bilýän. Bu döwürde şonun gowusyny tapmak kyn. Ýöne ähli mesele hyýal bilen çözülen ok. İki adam durmuş gurýanym bolsa, maşgalalaryny birleşdirýär. Men gorkym Ejesi. Iqbal hanım. Kak oňlyň hyýal gepleşipdir. Olam başda biraz ikirijiňlenipdir. Ör gökden gelipdir. Ýöne soň kabul edipdir. Ýagny garşylyk görkezmedi. Neme? Sizem şonu oňlasaňyz, wagt ýitirmän derrew toý tutjak bolýar. Näme bir ýere howlaýanmy? O dalýana dönnüň. Durmuş kurjak bolýan. Bu meselede gassanmaçlyk etmeliler. Maksadymyz belli agam. Garaşmak näme gerek? Şoň ýaly maşgalanyň gyýyny alýan. Geçmişde aramyda bir näçe gezek oňuşmazlyk bolupdyr. Şeýle aýrytly hereket etmänken ýedi ölçäp bir kez. Köp oýlanım agam. Öýlenesim gelýän gyýynyň ady hyýal. Mundan artyk pikirlenme wagtym ýok. Men pikirimçe bar ýaly. Ýoksa da şoňa mejbur boldummy? Tövbe estağfurullah. Näme diýjek bolýan? Nusret, anyňa ýetmän gepleme, öz ýeriňi bil. Bilemzokmy, şol maşgalanyň aslynyň nireden gelip çykýanyny, gyýyllaryň nähilini bilemzokmy? Biz awraly asly maşgalanyň agdalary. Olar bolsa bizi ýykmak, aramyzda agdaralyk döretmek üçin hemme zat edýärler. Olardan hemme zady garaş bolar. Başyňa bela bolar öýdüp, howatyr eden okmy ömür? Men Hudaýdan başga hiç kimden gorkamok. Müýnim ýok, yüreğimde dowul ýok. Yer sen Hudaýdan gorkamokmy? Ne hak ýerden bir gyýdyň awralyny nabyza dil ýetirýän? Men bir ağı hökmünne borcumy ýerine ýetirdim. Ýinime doýdurdum. Galan da adam öýüňiz görüň. Kaka, Ece. Sen nähil gören keýwany? Uğurna bolsun. İnşallah bagtly bolarlar. Soňky söz aýtmagam sen bilen kakasy. Beýle bolsa öp. Sağ ol kaka. Oňla bolsun. Sağ ol Ece. Bugünlerim görçek ekeni. Hudaýa şükür. Müňde bir şükür edýän. Görüp oglum öýli ýşykly bolup maňa agtyk görkezjekmiş. Nusret. Ýer oğlum. Öpeýin agam. Gerek däl. Hayırlısı olsun. Bagtly bol. Men toýda geldi wagty geçjek. Ey femnem elbette geýersin kişmişçigim. Bolýa gyzym. Bir gelinli bahasyny alyp bermeli bar. Yok bu analar, iň owadannalar. Gelin aýagy düşdün. Aýdanyňyz gelsin. Bagtly durmuşda ýaşak jenap Ömer. Sağ bol satylmyş aga. Köp sağ ol. An bärik gel. Gelin libasyny giýecekmi? Ne yapmaya Sen näme çek bolýan? Näme derýdýän? Meni günüme goýup beri, günüme. Menden şoň ýaly aňtatjak dinar ýerine öýdýäňmi? Sen nädip men öýüme gelip bildiň? Sen asyl maksadyň näme ha? Näme gerek? Sen gerek. Meni şeýdip tora saljakmy? Hiç de adam gaýgyrman. Sen menki bolarsyň. Ne derejede çynlaka ýapşanmy görmeň isledim. Beýderek janyň ýakma. O mesele ýapyldy. Jedel edelimi? Sana ertir eçenni möhlet. Jogabyňy ertir berersin. Häzir berjek. Ýok, saňa müňgelek diýen. Ödüm, elinden geleni gaýamagym. Şeýle tor şedel hokkalar hilegäli göre gelýän. Näde siňen? Diýju. Dur bakaly.
Kim bilen gepleşdiň? Ullakan ähmedi yok. Ähmiýetli däl bolsa näme üçin beýle gaharlandyň? Men sana hatap vermedim Maral. Ýok. Bilesim geldi. Bilme. O seni kızıklandıryan mesele değil. Özgür henüz gelen okmy? Yok. Eve Öýe gidecektir gaýtsak herhalde. bolaýmasa. Bu gece özüm bolar. Yeri gelecekki gelin. Tolgun ýaňmy? Çok. Hawa. Yapılacak Etmeli işler barada oýlanýan. Nädip ýetişip nädip hötdesinden geljegimi bilemok. Şu taýdan bir çykaýyn. Şu korjanyň erkekler gaty türkana gerek. İýilleri üçin iýildiren soň nire aýtsaň iti bermeli. Birden baýasa her kim götürüp bilenok da. Ömerem ejeti bilen gepleşipdir eje. Udaga çekdirmän godaçylyk geljek bolýar. Arkayn gelibersinler. Razy bolsaň toýa näçe tiz başlasak şonça da tiz gutarır. Ta oleje. Vay. Yüregim mulanya. Seni de ananyp bilemok. Diýip göter başga adam bolupsyň. Men ýagdaýyma düşünýän. Mundan beýlek tamaşaýla bolar. Sana geçmişdäki yaramaz ýatlamalar unutturjak. Bagtly bolmagyny isleýän. Ýüzüňme tama gülüp dursun gyzym. Gynanma men häzir. Saýgyn. Ýerine etdiň. Ol adamlar tapdyňmy? Hawa tapdım. Hyýaly gudaçylyga geljeklemişini. Kän wagt ýitirmän işler diýsinler. Dinarlar. Bizden habara garaşýarlar. Ýöne ol işi bir kimsiz berja etmeli. Köpçülikde bolmaz. Şaýat ýyz bolmaly däl. Ýeke hereket etmäge mümkinçilik ýok. Onu näme etmeli? Dozak kurmaly. Ömeri hiç kimin ýok ýerine eltmeli. Diňe şeýsek, şu işte hiç kime ziyan gelmez. Ýöne seňim kömüň gerek bolar. Menmi? Men näme etip bilerim? Ertir sen Ömeri bir çola yere çağırarsyň. Diňe sen çağırsaň barar. Sen hem Ömerden diňesin gelýär gerek. Hawa, elbetde. Pikirini üýtgetmersiň gerek. Elbetde üýtgetmen. Näme etmelim bolsa taýyn. Bolýa. Onna ertir habarlaşar. Oňuna bolsun Akmal hanım. Hyýal gaýdamydam durmuşa çykýar. Oň toýuny görjegi kenik. Ödem birek-birege münasip ýaş şatynjalar. Bagyşlaň, wagtyňyz bar bolsa siz bilen bir azajyk günler ýamry etjekdim. Özgür barada. Hudaýa şükür. Hyýal durmuş gurýa. Peri diýseň ýetişipdir. Ýani ýollaşyz galmaz. Ýöne bol özgür. Ýalňyşmasam azajyk özgür barada alat etmek gerek. Köp sady başdan geçirdi. Yetkinje oglan, beýnisi bekemedik. Ýaxşy bile ýaman garaşdyrmak ahmal. Töwerege milýäňiz on çokly asuda däl. Ýagny aýtjak bolýanym ýoluny duraýmasyn. Oňa özüm gözekçilik ederim. Gyýdyny durmuşa çykarýan ene hökümini ýüzüňde begenç ýok, gal hanım. Sizde şu toýokayan isleg ýok öýdi. Mecbur boldum. Gyýdymy düşmanymyň eline berýän. Namusymy degýä. Ýöne elimden hiç tat gelen ok. Görersiňiz, düşmanlygyňyz gutarar. Şu birleşik size haýyr getirer. Özem diňe size däl, belkem ähli adamlara. O näme diýdiňiz? Nädip şeýle anamly gepläp bilýäňiz? Näçekde şeýledigini syzdym. Menem şoň bize bitbakçylyk getirseň sızýan. Haýy tarapdan seredýänge bagly. Kimsine haýyr geler, kimsine şer geler. Ýöne sen diňe gyzynyň bagtyny isleýän ene bol. Hyýal öz söýenini, özüni söýýän adama durmuşa çykýar. Biriniň arzyly gelini bolýar.
bir enäni bagtletjek başga nähili waka bolup biler. Ertiğiniz hayırlı bolsun, noş bolsun. Ertiğiniz hayırlı bolsun. Ertirin hayırlı olsun. Ertiğiniz hayırlı bolsun kişmişek. Zekiye, qaynan yumurtkaları getirgeydim. Bolya hanım. Ağam turmadı mı? Şu günün sahamçalar bilen görüşmelli. Soňa ýerdim. Al oğlum, iyi. Ece, mektep döwründen bäri çörege meske çalan okdum. Ey, inne öýlenýäň. Mundan beýlegim çalyp bilmejegine göz ýetirenler. Soň hunlarynyň peýdalanýar. Enneden meylak men. Kime etli çörek pişirip ýedireýin. Sen etli çörüň syptyrmar nece? Walla men nirde bolsam ulgap gelerin. Beýdime, beýdime. Ýoksa her gün etli çörek pişirjek bolar. Daha näme? Oğlum gelinlem iyse bolýa. Men aşgaradan çykmanam oňor näme? Men näme? Sen gözümün görejigiydim. Men ýeýjek jigim. Alın. Vay! Vay. Hoppa! Vay bu näme? Bu ne bollugy? Gül hamdağım tavşırdı, yığınap getirdi. Kudaçılık günü gelenini aldıramalıydı. Hakat, o gideni hastahanada yatyra. Näme gudaçylga şu gün gitjekmi? Näçekde begencemiň çägi ýok. Sana göz aýladyydym, satylmyş. Sen ýolup gaýdypsyň. Bu näme bolluga? Muny haýsy ulçylykdan çylyk gaýtdyň? Jenap satylmyş. Näme biz ýasa bar ýasmy, he? Ağzından hayır aç kız. Bu kudaçılığı hak edilen Gülferet, öz aydımam var eken, şona üstüne yazırdım. Ona seretsen. Oğlum, hat ýönükeýrak zat tapmadyňmy? İn bulusunlar, in gımmatlısınlar yasattım. Ýakşam bar iş edipsiň. Bugül näde bekitmelin, he? Hatta uluğa da tagan o gaby. Arkayın olun, hemme zat gözüňe tutulandır. Getiremizde yuk ulağını tuttuk. Gitcek günümüzden yuk ulağı gelir. Dereksiz hayran. Pek bir kayvanı. Hıyar zannediye. Bal ya. Bağışlan beni. Dinleyen hıyal. Ertirin hayırlı bolsun. Yataň okdun ya. Ertin hayırlı. Yo. Ertili edin otyrdyk. Men uzyn hiçe yatıp bilmedim. Ağrymdan mı kadiydim, ýöne torgunanymdan eken. Soň düşündüm. Henidem ananam ok. Inni toy tutar gerek. Düş ýaly. Şo düýüş bolsa men hiç oýanasym gelenok. Oyun soňam nesip bolsa şol düş utarmaz. Arkayın bol. Arif ustadan haýyş etjek. Şony ejen ýany berjek. Uy, gat yerlikli bolar. Ejemede ýeňil bolar. Bilýänsiň. Kakaň bilen söwüşen soň. Hıyal men ýözümi gaty bakly duýýan. Bilýänmi? Yeri näde baýsam ham, goýa aýagym ýere basmaýan ýaly. Bilýän, menem şeýle. Şatlykdan ýaňa uçup ýörün. Hemme zat diýken gowy bolar. Henidem ananam ok. Hemme zat diýip göter ütdi ahry. Sağ ol Arif daýy. Düýün meni ullakan bir beladan alyp galdyň. Haçan kıyınını ötüşten geliver. Sen yeke dälsiň. Ýeközüň derdiňi derman gözleme. Gel elimizin ýeten ýerine. Başaryn zadymyzyň hemmesini eder. Bolýarmy? Sağ ol Arif daýy. Sağ salamat bol. We öýüňizdäkilere de salam aýt. Unutmagyň. Ýaz aýlaryna laýyklykda hem düşünje hem nusgalyk tertibi gül bilen tebigaty esaslansa gowy bolar etdik. Dürli renklen bilelikde ulanlan öňümlerini öňe sürerliydik. Bağışlan meni. Aýyp görmeň. Şolara, isteseňiz şolara da bir seredin. Indi näme boly? Mökletiň dolly. Anyk netije geldiňmi? Sana aýtdym ha, pikirimi üýtgedem ok. Sana ýoklugy perimleň amalaşyma ýol bermen. Oýnatkyň bolman. Men şeý diýjeňi öňdenem bilýärdim.
Şoň üçin turatlar häli ýan ýollaşyny berdim. Atalymdan barıp yeter. Yalan sözleýän, öz ýanyndan meni gorkudýan. İkilige diýäniň siri bir talymdan ýaşar bolar. Ýakynda ýene görüşür. Gitmäge ýan ýollaşyň bolman üçin baryr ýanyma böküp gelersiň. Gaty gowy taýlanıpdyňyz işleşler. Ýöne men gysaly işim bar. Ötünç soraýan. Edil aýdyşyňyz ýaly bolsun. Bol telefon al. Satılmış. Men dinle bol. Jinap desler mi? Men satılmış men. Kulak. Kulağın gogjaç. Şugun öýe bukçu ýa-da torba gelse hiç kime habar verme bolýarmy? Onu bir çetde gidip koy. Men gelýänçem hiç kim aýtma. Maňa düşündiňmi sen satılmış ha? Ha, düşündim. Her kapı zıngırdağını öýüň aç. Gerek bolsa nowatçy bol. Men bar ýançam öýe hiç sat salma. Hiç kime de hiç sat aýtma. Aramyzda galmaly. Düşündiňmi? Ha, düşündim. Aýtma jenap Nusret. Hani öýüň görke satılmaz. Nevin? Dinleyen Maral Hanım. Gel verik. Buyurun. Dinleyen. Neme, sen pikiriňçe neme sen pikiriňçe men owadynmy? O nähir sorag berýäňiz? Elbetde siz owadyn. Ýöne nähir aýsam ham. Başyň örtükli bolan üçin onçak belli bolanokda. Emma saçyňyz goý berseňiz, ýüzüňize biraz timar etseňiz, öňküňizden hem owadyn bolarsyňyz. Näme üçin soradyňyz? Ýoksa da özüňize şüpheňiz barmy? Ýok, şüphem ýok. Ýöne durumşa çykyp İstanbul'a gelenim märi, ýagny şu taýdak aýallar görüp özümden göwnüm geçýär. Şeýle bir owadyn, şeýle bir gödel, özlerini çekýärler welin. Nusret şonuň ýalgyýlary bakýamka. Bilip bolmaz. Erkek halkyna anam ýokdur. Daşesin. Şoň ýazatlar bir bolma görsin men näme işlerim? Hawa, men näme etçeňiz bilýän, ar namysyňyzy gorardyňyz. Şoň üçin hem desin aýryşardyňyz. Onsoňam siz ar namysly mertebeli maşgalan gyýdy ahyryn. Siz ikilige derýal maşgala däl ahyryn. İçiňizde saklap oturup bilmersiňiz. Bir hemlede maşgalaňyzy argadarsyňyz şeýle dämi? Hudaý saklasyn. Oturan ýeriňde gala sözler köplemesene. 40 ýa-da gaýtalasaň hasyl bolarmyş. Daşesin. Dinle beýle meseleler gozgamaly. Hiç kime aýtma bolýarmy? Bolýa. Gatar kaýyn bolun. Hadi görüşürüz. Sag bolun.